Aşgabatyň bazarlarynda we söwda nokatlarynda käbir azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň ýokurlanmagy ýygyderli dowam edip, bu gymmatlamanyň möçleri soňky 10 güniň dowamynda ortaça 80% barabar boldy. Adatlyk radiosynyň paýtagtda habarçylarynyň we çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu gymmatlama hususan da daşary ýurtlardan import edilýän önümlere degişli bolup, olaryň arasynda hojalykda günnelik ulanylýan himik erginler ýagny gapgaç we kirýüji serişdeler, şampunlar, sabunlar, diş pastalary bar. Gymmatlan şol kirýüji serişdelerini, şolaryň da üstüne fevral aýynyň 10-ndan soňra bolmanyna 500 gramlyk kirýüji serişdeleriniň bahasy 17 manat bolan bolsa 17 manat etdirýär. Onuň ýady bolmasa şol parfümeriýa önümler barda. Alayda şol aýal maşgalaryna etlenen duhylar, zatlar we şolaryň ortaça bahasy 250-300 manatdy. Häzir şoň bahasy 350-400 manat çykdy. Façulyan bir durly şampunlar var. Şolong da bahasy 25-30 manat bolan bolsa, häzir olaň bahasy 40 manatdan aňry geçdi. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýadyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Şeýle dol berhi saklaýanlar üçin çoğdary unundan bişirilýän gara çöregiň hem gymmatlandygyny bellep, Selim Tomuz saglyk ýaly hususy firmalar tarapyndan öndürilýän 300 gramlyk bu çöregiň bahasynyň 4,5 manada ýetendigini aýtdy. Onuň bahasy 3,5 manada barabardy. Adatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly söwdegärleriň ençemesi bu gymmatlamanyň diňe bir däl, ençeme sebäbiniň bardygyny aýdyp, munyň gara bazarda dollaryň, benziniň, kärende kireýleriniň gymmatlamagy we telekeçileriň pulu konvertasiýa etmek düzgünlerine girdilýän çäklendirmeler bilen baglydygyny düşündirdiler. Mir bazarını 16 ine 4 metr dukan üçün 2017-nji ýylda her ay 1200 manat töleýärdik. Ýanwar aýyndan bäri bu töleg 1300 manat diýilip kesgitlendi. Geçen ýylyň ahyrynda dollar ortaça 9 manatdan satylan bolsa, indi 13 manada ýetdi. Benzin 50 götürüm gymmatlady. Üstesine telekeçileriň daşary ýurtdan haryt getirmegi hem çäklendirmeler sebäpli barha kynlaşýar. Dip adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran Mir bazarynaky telekeçi gurrun berdi. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçlerinde saklanýar. Emma valutanyň gara bazardaky narhynyň barha ýokary galmagy gal bersede 1 fevraldan başlap benziniň bahasynyň 50% ýokurlanmagy ýurdun bazarlarynaky azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň ýygyderli gymmatlamagyna sebäp bolýar. Mundan 2 hepde çemesi öň Aşgabatyň bazarlarynda Orset we Gazagystan ýaly ýurtlardan import edilýän süýt gatyk önümleriniň bahasy hem ortaça 30-40% gymmatlapdy. Şonu adatlyň habarçylary öň 14 manatdan satylan bio ýogurdyň bahasynyň 24 manada, odol 18 manatdan satylan etiň bahasynyň 23 manada ýetendigini habar beripdiler. Şol bir wagtda ýurtda un gytçylygy hem dowam edip, ýurduň dürli welaýatlarynda şol sanda daşodaky döwlet dukanlarynyň käbiriniň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele getirip un satyn almagy synanşýandygyny ýerli çeşmelerimiz aýdýarlar. Ýurtda käbir ady haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagy we gytçylygy Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan. Aýlyklaryň köplenç öz wagtynda berilmeýän, bankomatlarda naqd puluň tapdyrmaýan we dollaryň gara bazardaky narhynyň 13 manada çenli ýeten döwründe bolup geçýär. Türkmen emeldarlary haritlaryň gymmatlamagy we gytçylygy şeýle-de munyň ilata ýitirýän täsirleri barada häzire çenli dymyp gelýärler. Türkmen mediasynda bolsa ýurduň bedew wady bilen öňe barýandygy, türkmensanlaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada ýygyderli reportajlar görkezilýär.